Hemmäňe salam dostlar. Bugün men iň önemli maglumatlaryny Men bilşiňiz ýaly Alajyn danışmanlygyndan Oglunur. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň sanawyna täze girdilen Altynbaş Üniversitesi barada maglumat bermekçi. Bu üniversitet Türkiye Devleti'nin İstanbul şäheriniň merkezinde ýerleşýär. Altynbaş Üniversitesi'nin 3 ayrı yerleşkesi olup, bir näçe uğurları bilen dünya derecesinde tanınan üniversitetlerin biridir. Bu üniversitette uğurlar esaslı İngiliz dilinde geçirilse de, Türk dilinde de bir näçe uğurları vardır. Ilim ve bilimin adresi olan Alajyn danışmanlığı resmi ve ýetärli vekili. Sizem bizim kömegimiz bilen Altynbaş Üniversitesi'ne ansat ve muhit kaýtly bolup bilersiňiz. Bu üniversitetiň esas aýratynlygy yıllık tölewi $4.000 ve $1.000 depozit bilen saýlanýar. Ilima ve bilime doğru adrese barmak üçin Alajyn danışmanlygynyň belenen nomerlerine jaň edip bilersiňiz.